Alo. Ovacım şu dermanxana yetip bar ya. Yetip barda dermandan alacaksın. Balyacı. Dağıt kaçıyor aslında. Sağ olasın. Kulçin adamı Allah razı olsun. Allah razı olsun nasıl? Sağ ol. Tanrı Tamam. Salam. Salam, aýdyberiň näme hyzmat? Şu Lukman'ın görkezmesindeki dermanlar var mı? Hany göreýin. Hawa, bu dermanlaryň hemmesi biziň dermanhanamyzda bar. Şol görkezmedeki dermanlar berayım da var mı? Ýekece minut garaşaýyn. Bale. Alyň dogan. Bahasy näçe boldy? 200 manat bolat. Bir paket derman 200 manat boldy. Hawa, biziň dermanhanamyzda dermanlar amatly wakadan. Qatardan eken sizin dermanxanany. Gowlukmy dogan? Eyvay. Yaňam mardar okno. Puluňyz ýetmeýän bolsa, ýetenne beräýeli galandan soň gelip alarsyňyz. Men ol dermanyň hemmesini almadan bolanam. Sympaty agyr ýagdaý ýatýar. Düşünýänsiz-de, ýöne şu wagt puluňyzyň ýetýänini alaýyn. Galandan soň gelip alarsyňyz. Wagt pikirleneýin hany, näme dip bolarka? Dogan alyň dermanlary. Bunu ne tarafa? Bu edek bizden olsun dogan. Jigiňize Allah şifa bersin. Allah razı olsun. Derman olsun.